Salam mehriban elleşler. Biz Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Uzunsu Owasynyň Nurmat Tarfatynyň 4-nji orta mektebiniň bilim işgärleri bilen bilelikde mertebe gepleşigimiziň nowbatdaky sanyna başlaýarys. Hormatly mugallim, bugünkü gepleşigimizde sizi hoş gördük. Mugallim ilki bilen bir özüňizi bilen taňşdyrsaňyz, şeýle-de mektebiňiz hakynda maglumat berseňiz. Salam, men Balkan welaýatynyň Bereket etrawynyň Uzunsu Owasynda ýerleşýän Nurmat Tarfatynyň 4-nji orta mektebiň mektep müdiri Kurtgel Mered. Berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynç döwrüne biz mugallimler üçin okumagy, öwrenmäge, gahrman arkadagy gahrman täzemiz giň mümkinçilikler öwretip berýär. Mektebimiz 1932-nji ýylda gurulyp ulanylmaga berilenden soňra ilk başda diňe başlangyç sınıflary üçin mektep bolup rahmet çekip başlady. Soňra bolsa okuwçylaryň artmagy bilen mektebimiz 12 ýyllyk orta bilim berýän orta mektebe geçdi. Häzirki wagtda gahrman arkadagy gahrman terdarymyz mugallimlere rahmet çekmek üçin, çağalara ilm, bilim, terbiýe bermek üçin bir näçe şertler öwretip berýär. Biziň mektebimizde hem şol şertler öwretilen gahrman gahrman terdarymyzyň faýatynda biziň biologiýa kabinetimizde bir näçe häzirki zaman tehnologiýalar, fizika kabinetimizde interaktiv tahtalar, şeýle hem elektron lingofon usully partalar bar. Mugallimlerimiz ol şertlerden peýdalanýarlar, çağalara ilm, bilim berýärler. Mektebimiziň taryhy ören baý, mektebimizde bir näçe halypa mugallimler rahmet çekdiler. Häzirki wagtda çağalara, okuwçylara ilm, bilim, terbiýe berýärler. Şeýle hem owamyzyň arasynda bir näçe bilim ugrundan rahmet çekýän maşgalalarymyz bar. Olar barada aýtyp geçmeli bolsa, Qardyflar maşgalatyndan biziň mektebimizde häzirki wagtda rahmet çekýän Qardyf Dulan mugallim, Qardyf Täzemurat mugallim, Qardyf Nartaç mugallim we bir näçe beýleki mugallimler mysal getirseň bolar. Şeýle hem Sultanowlar maşgalaty barada aýtyp geçmemizde Sultanowlar maşgalatyndan Sultanow Beýmehmet mugallim, şeýle hem Sultanow Haji Mehmet mugallimler, Sultanow Ata Mehmet mugallim mektebimizde rahmet çekdiler. Şu ýerde çağalara ilm, bilim, terbiýe berdiler. Şeýle hem owamyzyň arasynda pähluwan maşgalat diýip tanalýan hem pähluwan maşgalat hem de mugallimler maşgalat diýip tanalýan Xan Nurdiýewiň maşgalalary bar. Xan Nurdiýew Arslan Nurdy mugallim, Xan Nurdy mugallim mektebimizde rahmet çekýärler. Häzirki wagtda çağalara ilm, bilim berýärler. Şeýle hem mektebimizde matematikler maşgalat diýip bilinýän Baýjanow maşgalaty bar. Baýjanow maşgalatynyň ähli dogallary, ähli garyndaşlary, ählisi diýenýäli matematika dersi boýunça mektepde rahmet çekdiler. Mektepde çağalara ilm, bilim, terbiýe berdiler. Mugallim, ençeme ýyl bäri mektebiňizde rahmet çekýän mugallimler bar. Elbetde şu mektebiň uçurum hökmünde sizi şu mektepde okudan halypa mugallimleriniz hem bardyr. Şolar hakynda da bir töhbetdeşligimiziň arasynda bir gurrun berseňiz. Başçyna mektebimizde häzirki wagtda 24 sany mugallim rahmet çekýär. Şolaryň 20si diýenýäli häzirki wagtda işläp berilýär. Men şu mektepde okugan wagtymda maňa bilim berdiler. Olar barada aýtyp geçmeli bolsa Qardyf Dulan mugallim bar, Qardyf Täzemurat mugallim bar, Xan Nurdiýew Arslan Nurdy mugallim, Gorganow Baýmehmet mugallim. Şeýle hem Musaýew Söýün mugallim biziň sınıf ýolbaşçymyz bolýar häzirki wagtda çağalara mugallimçilik hünerini işläp çağalara bilim berýärler. Halypa mugallimler bize diýsen kanda öwretdi. Edil häzirki pursatda hem näme düşünmesek ýa bir işi amala aşyrmakda kynçylyk çeksek ilkinji nowbatda şol halypa mugallimler edilenýär. Halypa mugallimler bize şol ýardam berýärler, öz maslahatlaryny, usuly maslahatlaryny bir berýärler welin halypalaryň aýdan diýerleri bilen bolup işimiz dowam edýär. Umuman halypa şagirt gatnaşyklaryny ösdürmekde häzirki wagtda biziň mektebimizde uly işler amala aşyrylýar. Halypalar şagirtler bolsa çağalara ilm, bilim bermekde uly işleri amala aşyrýarlar. Tolama mugallim şagirt halypatyny azdyrmasa kär ýeter diýär. Hakykatdan bugünkü gün mektep müdiri bolup öz mugallimleriňiz bilen işleşmek bir täsirli bolsa gerek. Elbetde ol bir buýsandyrýan zatlaryň biri häzirki wagtda özüme bilim beren mugallimler bilen bir hatarda olar bilen egine berip rahmet çekýär çağalara
alım bilim bermekde, mektebimizi haskem öňe ösürmekde, mektebimizi bir ýurdumyza tanatmakda, vilayatda gatnaş, vilayatymyzda geçirilýän, döwlet derejesinde geçirilýän çärelere gatnaşmakda bir egin berip rahmet çekmemiz men diýsem buýsandyrýar. Bu bolsa ýa-da belläp geçişim ýaly halipalaryň bize beren miwesi diýip düşünýän özüm. Mugallimin sözü watanyň sözü. Ol sözü yerleşýär, dünýädek mazmun. Mugallimin sözü kanun mektepde, mugallimin sözü öýde-de kanun. Türkmen edebiýatynyň musaw şahirlerining biri bolan Kerim Guran Nefes mugallimin sözüň goşgysyna şeýle setirler beýan etýär. Hakykatdanam mugallim diýmek bir beýik hormaty, beýik ada, münafik diýmek. Biziň hem Nur Murat Ettarov adyna 4-nji orta mektebimizde mugallimler arman ýa-da çağalary bilim bermekde zähmet çekýärler. Bir näçe ýarşylara gatnaşyp, ders bätleşiklerini oňa çykyş edip okuwçylary özleri iş alyp barýarlar. Biziň mugallimlerimiň çekýän ujuýpsuz zähmetini hormatly arkadaşymyz, kahraman terdarymyz uly arka goýar. Olaryň mugallimleriň çekýän zähmetlerine uly üns berilýär. Elbetde çağalar biziň geljegimiz, çağalaryň geljegi bolsa, ýurdun geljegi hökmüne garalýar. Türkmenistanyň bilim ministri ýörüýte özü gelip mektebimizi gördi. Mektebimiziň mugallimleriniň çekýän zähmetine uly sarpa goýdy. Özüm bilen bilerikde 6 sanak mugallim bilim ministriniň hormat hatlaryna eýe boldular. Olar barada aýtyp geçsem, biziň fizika mugallimimiz Aman Nurdiýew Murat Durdy mugallim, matematika mugallimimiz Gardiýew Tulen mugallim, matematika we informatika mugallimimiz Gardiýew Täze Murat mugallim, biologiýa mugallimimiz Gowşak Aman Merdi mugallim, şeýlekem türkmen dili we edebiýaty mugallimimiz Bekçäýew Akmurat mugallim. Şeýlekem müdürüň wezipesini ýerine ýetirji Gurtgel Meredip Türkmenistanyň bilim ministriniň hormat hatyna münasip bollar. Bizi bu ýagdaý diýsen degenler ýar buýsandyrýar. Ýene-de şular ýalyp üstünlükler mektebimizde kän bolsun. Hormatly mugallim, beren täsirli gurulmaňyz üçin sag bolun. Häzir mektebimiňde mugallimler bilen hem gepleşigimizi dowam etdiririz. Başlygyna. Sag bolun. Bizim öz mektebimizden adamdan şu ýere tiýlap gelip mertebe gepleşip bizim mektebimizde gornaýanyň üçin size sag bolsun aýtýar. Halipa şägirt ýolun ösürmekde, türkmen halkyny bedew wady bilen öňe alyp gitmekde. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedew wadly at muradyň mekany ýylyna ýurdumyzy dünýä tanatmakda öňün işleri ýerine ýetirýän kahraman arkadagly kahraman terdarymyzyň janlary sag bolsunlar, tutýan tutumly işler elmydamy rowaşykla beklendir. Mugallim görne gözelat, tilden ilham alýar bütün adamzat. Mehriban ýerleşler, biziň innikse hoýtaşymyz şu mektebiň fizika mugallimi Murat Durdy Aman Durdyýew. Mugallim sizi şuňky gepleşigimizde hoş gördük. Mugallim ilkinji soragym, mugallimçilik hem taýlamaňyza näme sebäp boldy? Mugallimçilik kärini doğru öz okudum mugallimleri. Benim höwes edýädim. Şimdi Türkmenlerde bir insanın 7 tane atası olur diye. Sonda biri ılım atası diye. O çağıran ılım atası olmak hüvvesi benimle. Yaşlıkta kan öyledi. O kalıverse de divarlığımız vardır sonra. 20 tane o mektebli kuturan muğalimler, üniversitede, fizika fakültesini kuturanlar. Onun içinde alım ama nazarına tagar fizika matematiklerinin kandidatı Beynazar, Toynazar ve teknik ilimlerinin kandidatı Halipa ama üniversitede kızıl diplomda oturdu. 42 yıl bilişledim şu bile. Ne çok öyle hüvesiyle ben muğalim sürkerdi. Biregine 50 yıl verdi yani 50 yılda 48 yıl iş yapıyor. Muğalim kovu kær. Hem arası kær. Doğru hem cevap kärli kär. Sol atlara beri muğalim sürüye yeterdi. Mugallim ençe meýil berdi. Rahmet çekip gelýäňiz. Indi şu ýerde şu gadanyň üstünlikleriniz dogrusyna bir şolar hakynda bir gurrun berseňiz. Sürüklerimiz değil mi? Yakaçmayali
50 yıl olay işledik. Yanı kıyında Türkmenistan'ın bilim ministerinin hurmatı bilen sayıladılar. Bu çok ministerin özü elimizi kasıp hurmatı kovuşturdu hem de okuçuları behteşiki tayarlamağı tavsırdı. Aydı şeali şöyle 11 sınıfta okuyan Güldada Toymuradova diyen okuçum behteşikin etraf tapırını birinci ornu vilayet tapırını da ikinci ornu münasip olup geldi. Hədirin cürüt behteşiğini cürüt tapırı tayarlık görüyəz. Edip olsa onu da müsüllük kazanırsan tamam mı? Onu indi okusanı okuçuyumuz bir şiil, biri indiki kutorup gelmeli üniversiteydi. Fizika fakültedini. Onların yokurlandırılan talip hakkından okuyapıyorlar. Nesip olsa okuyapıyorlar. Bir de ör ağıtığım amandır diye var mercen. Bir de yok. Behteşikirde çıkış eden kıydım kar divanı olsa. Kutorup gelirler. Nesip olsa olurdu. Halipalı eder. Yola salar. Muallim şu okuçularına da beğetleşige bir tayarlap bir usulluk kazan yasyydınız. Yani şolları nähirli hays usulların kömegi bilen tayarlaýaňyz. Şolar hakynda bir gurrun berseňiz. Beğetleşige näme? Birinci okuçuň öz hüwweti gerek. Birinci okuçuň dogrusu hüwwetli. Beğetleşige berilen meseleler var. Olary üýsü ýeşeýär. Karşony bir ödeşe riyal edip onun hüvveti ola. Onu kara yılda da okusulum alemin yılda okusulum hiç boş kalmaya. Sonra da okusulum yakın etiye de hüvveti etiye. Benim fikirden daim, benim daim köpeliye. Söyledik tayarlayız. Muallim yaş pedagoglara, yaş muallimlara nähil maslahat berýäňiz? Maslahatım birinci kârını söymeli. Men öz pikirim, şahsi pikirim, kârını söymeli. Özün söymesen kim söyleyecek onu? Onu sonunda ısıyla ulu var deyip pikir eder. Ben onu her 10 yıllık, 20 yıllık, 30 yıllık deyip gelen okuçularım aydiya da men yaltanmayanımı şu kârbi şahsi görülden gerek. Sen muğullim öyde de, işte de, durmuşta da hemme yerde sen özünü görüldü alıp barmalı. Sonra sıyırığın yok olur. Ben yaşarı sonu basalat beriyem. Crossword çözmek bilen araňyz nähili muallim? Crossword var, men deňimde crossword geçmeýär işe. Balkan Üniversitesi'nde yaşamayattım ben. Okuçular sorayan muallim crossword'da şeyle soralar ve muallim bilýän. Olur. Kara ne kılıklarını biliyordum. Bu odun falan yerde yani. Cevabını sizden tapýarda onu. Oy, kıymetli. Çıkan ne, yana buzar ne, uzar ne, her gün sorular var da. Ayrı olacak. Fizikada var ha. Atom dip bir tema var. Atomlar bölünmeye deyip bölünen zat da o. Onu bölündü, dünya zata sırlı bölünürdü. Sonra şu temaya geçen de var. Kurbanlar Elif'in bir şeylerler var. Ey alimler, ey şahirler dünyası, vakit bollu, yamanlığı avradın. Atomu avradın bölünmekliği. Adamlara bütünlüğü avradın. Görüyor musun? Atom bölünse koy. Adamlar vakti bir birlikte kovduydu da manevisi sonu. Çok suyla ihtiyarının ne süneyem manevine diye. Halbuki güzel mi? Beklice koyardım. Atom demek bölünmeye değil mi? Sonra bölünmeli oldu. Bölünsen neyse atlar açıldı. Neyse atom bölünürse sonra. Bu Kur'an'da ne diyorsun? Dilçi, fizikende. Ey adamlar, ey şahirler dünyası, vakit bollu yamanlığı avradın. Atomu avradın bölünmekliği. Adamları bütünlüğü avradın. Mevzille var, haysi temak cevap gerek olsa bak. Dostluğu gerek mi? Süyüğü gerek mi? Enata gerek mi? Çörüğü gerek mi? Neme gerek? Nemese cevap bak da. Bunun belki de abadan adı
Ondan sonra sen sportu çok uzakta diyeyim bu başaramız var. Çağları. Haysi tema diyeyim bu. Yani sokuda orada ben didar verdik. İmeler vardı o bağları. Didar verdi Allah'a verdi istip var tabi. Sözler Fenali dilim diye bir kitabı vardı. Köpek sonunu söyleyelim. Tabi öz şairimiz. İskenderlik anarsı. Didar verdi Allah'a. Sonra da kov yemele bağ. Tetirleri. Deriyetçilik ahmetli tetirleri. Ha o. Nähili tetirler var muallim? Haram eyip nefset çapanla vardır. Halal eyip devlet tapanla vardır. İşte halal kadar yiyecek nanını. Muhçörük değil kapanla vardır. Tevil doğursun böğlek oğullar. Doğursun has köp doğursun. Yöneki çigirim oğullar değil. Hemmeti de koçak oğullar olsun. Bunca koçak oğul sığır mı dünya? Belki bu arzucuda çöktürdür. Koçak oğullar için yer darlık etmez. Dünya sığmayanlar oyuncaklardır. Bir zalim kesel var, adım tutmayın. Yok bolsun dünyadan sol zalim kesel. Ol hakta etmeyin artık baş gurrun etsin, müğlep yaralar erser. Onun karşısına ne tankit gerek, ne de koşu gerek, ne de bir gurrun, ne derman gerek onun tapılır. Edir stramon diye satılır bir gün. Teyde şeyli bir Lokman yıl olsun. Nesillisiz ocaklar bolsun nesilli. Önelisiz enen, perdesiz atan, çökkün kovlarını iyisin teselli. Namut sallançaklar, namut kuzoklar, tukat öylür olsun, cağılla cuğul, enen her değerinde bir ayda otursun, atan değerinde son tarak oğul. Moğolum kosa etber de kosa etber. Bir koşayımı da ama ihtiyar size de etber. Kol kıyılarında vardı. Turnudek uçup gittiler. Pek utanacak sağdadılar söymeye icap ettiler. Ak turnulur, buz turnulur, haysi mevzine yettiler, tapakta yağ göçtüler, dedi öyle unuttular. Hürriyet yolla izlek eti, tüteninin doğuşan çağları, bir ovanın bilvilleri, bir de öve bağları. Göğüller ak pamuktu, öldürü doğun aydılar. Ya habili söymediler, ya bizi doğun saydılar. Dokuz aydık diyeceğim öyle bükülere şey diye. Dokuz aydık. Ya bizi söylemediler, ya bizi dokuz saydılar. Muallim beren gıdıklı gurrunlarınız için sağ olun. Kesmеңizden kemal tapın, işlerinizde üstünlükler yar olsun. Bundan da beylek okuwçylaryňyzdan bir üstünlükler gadanıp awraýy goşdun. Sağ olun. Arası asmanın aslında, parahat zeminin üstünde yaşamağa, döretmeğe, okumağa, okutmağa döreten güçlü için kahraman arkadağı kahraman serdarımıza köp sağ olsun ediyen. Onların yaşlılık bolsun. Tutyan tutunlu işleri el müdamı rovat aldı. Merhaba yerleşler, bizim enlik sohbetleşimiz matematik muallimi, Gardif Dulan muallim. Muallim, sizi şun kirepleşimizde hoş gördük. Muallim matematika yengil sapaga değil. Yani şu okuwçylara ne dersiniz söýdirmäge, nähili usullardan peýdalanýaňyz. Şolar hakynda da bir ýaşlarymyza bir maslahat berseňiz. Dersimi söýdirmäge häzirki wagtda sağly bilim bolan bilen, sağly bilim bolan esas teknologiýalar ösdi. Şolaryň üstü bilen ýaş nesle hüwes öğretýär. Ne matematika iýigider zähmet talap etdi. Awunlyklary talap etdi. Şu mailname esasında şolar iýigider geçip olardan talapy güýçlendirýär. Bunun her günki öýe berilen zatlary talap edip iýigider soramaly bolýar. Şonuň üçin hem okuwçylar şolar ýaly talap edilen okuwçylar mümkinçiligi var da almaga matematikadan. Matematika dersini hüwes öğretmek esasen gurnaklanan uly yardım berýär. Mysal üçin gurnaklarda rekilli okuwçylar video çıkarmak bolýar. Gurnaklaryň kömegi bilen okuwçylar daşgary mailnamadan daşgary matematika diýişli meseleler, görnükmeler bilen tanış etýär. Şu gurnaklaryň kömegi bilen olar
itiraf mektep bäsesinde, itiraf bäsesinde, vilayet bäseslerini almağa uly yardım berýär. Matematika dersini iyi gider rahmet talep etýär. Muallim ençeme ýyl bäri şu mektepde rahmet çekip gelýäňiz. Şu mektebi tamamlan uçurumlaryňyz, türlü perde rahmet çeken uçurumlaryňyz bar ekem görüň berseňiz. Doğru aýtýan. Men şu mektepde ençe ýyl bäri rahmet çeken, şonu da bir näçe uçurumlarymyz mektebi tamamladylar. Şolardan häzir bu neçeli işläp beren, misal üçin matematika dersi boýunça gardyp täzem rat. Öýe ders boýunça okatýar şol. Mektep müdiri Kurtgelli Mereyev rahmet çekýär. Başga da bir tor mugallimler bar. Dürlü şäherlerde. Gelecekte de rahmetimizi gaýgyrmany ýaşlar watan söýüji ruhda hemde kär saýlamakda bir näçe öz rahmetimizi gaýgyrmaz. Bizim Ucips'de çeker rahmetimize Kahraman arkadaşımız Ulu Baha verdi. 2011-nji ýylda jubiley medalına münasip boldy. Sag bolun muallim, beren täsirli gurrunlaňyz üçin. Şeýle diýür, peşkeş beren Kahraman arkadaşymyz, arkadaşlyk Kahraman serdarymyzyň zalary sag bolsun, tutýan tutumly işler ýylmydan bir awaz bolsun. Mehriban ýerleşler, ýaňa bellek geçişime diýaly bir maşgalada ençeme matematik mugallim bolup şollar günärde rahmet çekýärler. Onha bu söhbetdeşimiz hem Uzunsuw obasynyň 16-njy orta mektebiniň matematik mugallimi Begmämet Soltanow. Mugallim şuň gepleşmede sizi hoş gördük. Mektep hakynda, özüňiz hakynda bir gysgaça maglumat berip biz bilen paýlaşsaňyz. Sağ olun. Men Balkan welaýatynyň Bereket Isfawynyň 16-njy orta mektebiniň matematika mugallimi, Türkmenistanyň Demokrat Partiýasynyň agzasy Begmämet Soltanow. Men 1980-nji ýylda orta mektep tamamlap Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň matematika fakultetini okuýup, ony üstünlikli 1985-nji ýylda tamamlap, öz okan mektebime, öz diýarym, öz obama ýene-de matematik mugallimi bolup geldim. Meniň matematik mugallimi höwretim matematiklar maşgalasy, bir näçe agalan matematik mugallimi üçin şeýle-de meniň sınıf ýoldaşym Allah beren agoly berýän maslahatlar esasynda şu matematika kärine eýe boldum. Şu mektebe gelenimden sonra yaş muallim hökmüne özümde nähili döredicilik eýe bolar diýen soru goýup bir näçe çärelere gatnaşdym. Ýagny ýylyň muallimleriň okuýuşlaryna we bir näçe beýleki çärelere gatnaşyp üstünlikler, ýagny hormatlatlara eýe boldum. Şunun bilen birlikde derse bolan bir näçe diwarlyklar taýarlap okuwçylaryň matematika dersine höwes dörer ýalyp bir näçe diwarlyklar döretdim. Şeýlelikde iş tejribämiň artmagy bilen ýene-de özümde şeýle pikir, şeýle oýlanşyk pikir döredi. Ýagny terbiýeçilik esasynda näme etsem okuwçylara has gowy täsir edenden sonra özümde yürek buysunuzda döredi. Şol esasynda mektebimizi tamamlan bir näçe matematikanyň köpügi esasynda öz elim bilen matematiklar maşgalasy hemde biziň matematiklar diýen iki tane diwarlyklar taýarladym. Şu taýarlamyzdan sonra meni muallimler kollektivem, ähli okuwçylaram gaty minnetdar boldy. Biziň matematiklar maşgalamyzda Soltanowlar diýen matematiklar maşgalasyny, ýagny Soltanowlar maşgalasy döredi. Biziň matematiklar maşgalamyzda özümden uly 4 agam dürli ýerlerde matematika muallim bolup rahmet çekýärler. Muallimine ençeme ýyl berdi rahmet çekip gelýäňiz. Elbetde ýatdan çykmajak ençeme wakalaryňdan bolandyr. Şolardan bir has bir ýatdan çykman bir ýaşlara indi gurrun bererlik bir gyzykly wakalaryň hakynda bir beýan etseňiz. Bäli, sağ ol. Ýatdan münasip bolmak ýaşlyk döwri has oňat bolýar.
Yaşıkta bizim yabımızda yaratılma nasip olan iş tecrübe az olsa da bereket etrafında yılın muallim geçirili. Şol yılın muallimine bir neçe muallimden içinden saylanıp men birinci hormatly orna münasip boldum. Şol ýagdaý menin hiç wagt iş tecrübemde ýatdan çykmajak wakalarym bir boldy. Şeýle-de ýene bir ýatdan münasip hormatly prezidentiniň elinden şaher pay almak menin üçin bir uly derece boldy. Ýagny Garaşlygynyň 30 ýyllygyna Türkmenistanyň Garaşlygynyň 30 ýyllyga atly ýübiley medali bilen syralandym. Menne şol esasy ýatdan münasip wakalaryň biri boldy. Tuvalama muallim, üstünlükleriňizin hawry köp bolsun. Muallim, şu yaş pedagoglar var. Häzirki wagtda şu mektebiňizde de yaş pedagoglar rahmet çekýär. Indi şu yaşlara, yaş pedagoglara, yaş matematiklara nähili maslahat berýäňiz? Şu wagtlara gelýän yaş muallimlere bizim berýän maslahatymyz ilki bilen öz iş tejribemizde, öz geçen ýolumyzda bolan wakalar aýtmak bilen, şu wakalaryň üstü bilen olaryň tejribeli muallimler bolup ýetişmekleri uğruna maslahatlar berip durýar. Sag olun muallim, kesbiňizden kemal tapyň. İşleriňizde üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu etýäris. Sağ olun. Bir de şeyle mümkünçülükler, yani işlemeye, döretmeye berýän uly mümkünçülükler üçin Kahraman arka dağımıza hem de arkadan Kahraman fiyadarımıza köp bol sağ bolsunlar aýdýar. Olaryň jallary sağ bolsun, ähli alyp barýan işleri rowaç bolsun. Sag olun. Muallim, size ilkinci soragym, muallimçilik kärini saýlamaňyzda, hasy Türkmen dili edebiyat dersine söýgü oýarmakda, ýa-da şu Türkmen dili edebiyat muallim bolmakda näme sebäp boldy? Men şu Türkmen dili edebiyat muallim bolmamyň esas sebäbi men okuwçy döwrümde Türkmen dili we edebiyat dersine hem üns berdim, söýgü döretdim, men gar berdim, men agalam Türkmen dili edebiyat muallimleri şolaň täsiri bilen halypa tutmuş olary, şolaň etýän işlerini, alyp barýan işlerini öwrenip menem şoňa söýgü döretdi. Mektep döwründe ders täsirleşiklerine gatnaşyp etrapda welayatda öňdäki orullar alymyň, şol orullar almagym bilen Türkmen dili edebiýaty hasam söýgüm artdy. Dil edebiýaty bolan söýgüm meni ýa-ni paýtagtymyzdaky Magtymuladyna Türkmen Döwlet Üniversitetine eltdi. Ne soňam üstünlükli tamamlap 2000-nji ýyldan bäri ýene öz mektebimde dil we edebiýat dersine sabak berýän okuwçylarda dil edebiýaty bolan söýgüni ösdürmek barada bir näçe işler geçirýär. Mektep olimpiadalaryny etrapda welayatda geçirilýän olimpiadalary taýýarlaýar. Ýa-ni ýakynda altın zehirler bätleşiginde okuwçymyz hem de gyýdym 10 sınıfın arasında welayatda geçirilen bätleşikde birinji oruna münasip boldy. Olam dili we edebiyat uğrundan mesalamyzyň gyýdym dowam etdirip ýene-de şu Türkmen dili edebiýaty söýgüsi hasam artdy. Muallim, şu Türkmen dili edebiýatynyň çağlara has täsirli bolmak üçin nähili usullardan peýdalanýaňyz? Biz esasen şu Türkmen dili edebiýat sabaklamyzda Kahraman arka dağlı Kahraman fiyadarymyň eserleri esasy bize gollanma bolup durýar. Soň eserlerinden peýdalanyp terbiýetçilik häsiýetli, watançylyk häsiýetli esas bölümlerini öwretip, suratlardan peýdalanyp okuwçylaryň aňyna ýetirmek üçin bir näçe işler etýär. Soň esasy eserlerinden peýdalanyp şolan kahramanlar barada gurrun edip durmuş bilen baglanşdyryp geçýär. Muallim, aşy bilim berlenini terbiýe bilen baglanşdyryp berseň, bir esas öz meýwesini görýärsiň, biz terbiýe dogrusyny öz alyp barýan işlerine barada bir gurrun barsaňyz. Ýa-ni mektepde ilim bilim esas terbiýe bilen baglanşykly edýär. Bizim ilim bilimden daşgary okuwçylara terbiýe bermek üçin bir näçe işler geçirýär. Esasen hem ýokary sınıf okuwçy gyýlary bilen hälisinde ýygnaklar geçirip olan ahlakly terbiýeli bolup ýetişmekleri üçin, döwlet täsirli adamlar bolup ýetişmekleri üçin uly aladalar etýär. Olara öz maslahatlary berip durýar. Gelecekde ilim bilimli ýaşlar bolup ýetişmekleri üçin durly maslahatlar berip durýar.
Sağ olun muallim, kesmingizden kemal tapın, işleriňizde üstünlükler ýar bolsun, beren täsirli urunlaryňyz üçin ýene bir ýadak minnetdarlygymyzy bildirýäris. Sağ olun. Şu fırsatdan peýdalanyp ilim bilmek iň olaçan Gahrman arka dagly Gahrman Ferdarymyza işleriniň rewaç bolmaklaryny, ömürleriniň uzak bolmagyny arzu etýär. Sağ olun. Kahraman elleşler, bizim ünlük sohbetdeşimiz, şu mektebin İngiliz dil muallimi Xan Nurdy. Xan Nurdy muallim, siz gepleşiňizde hoş gördük. Muallim, ilki bilen, ilkinci yaş muallim hukmunda, ilkinci adımlarınız hakkında görüňmerseňiz. Salamu aleyküm, mehribani illeşler. Bizim şuun Balkan welaýatynyň bereket etrabynyň uzun sowabatynyň döwründe orta mektebine gelip gepleşiňizde sohbetleşik geçirýäniňiz üçin köp sag bolsun aýdýar. Bize mine 2020-nji ýyldan bäri Balkan bereket döwründe orta mektebine İngiliz dili muallimi bolup zahmet çekip başladyk. Zahmet çeken döwrümizde, esasan mektebimizde özümüze halipalyk eden muallimlerden türlü maslahatlar alýar. İş tejribemizi ýokarlandyrmak üçin galy bersede şol maslahatlar esasynda mektebimizde İngiliz dil dersi boýunça okuwçylara sapaklar berýär. Okuwçylary İngiliz diliniň innowasion tehnologiýalaryndan peýdalanmak, taly bolganlardan peýdalanmak üçin bir näçe işler alyp barýar. Şol işlerge esasynda da mektebimizde öz zahmet ýolundan ýa-ni etramyzda geçirilen ähli bäsleşiklere, welaýat bäsleşiklerine, muallimçilik ýolundan hem okuwçylary taýýarlamakda da bir näçe işler alyp barýar. Şolar esasynda da etraf tapgyrynda geçirilýän ýylyň ýaş muallim bäsleşigine üstünlükli oruny ýeledim. Galy bersede ýa-ni iş tejribemizden aýdamda 2000 iş tejribemizden aýdamda ýylyň muallim bäsleşigine de üstünlükli çykyş edip baýraklaryna munasip boldum. Şeýle de bizim mektebimizde okuwçylar taýýarlamakda işler alyp barýar. Şol esasynda da okuwçylarymyz etraf tapgyryna, welaýat tapgyryna İngiliz dil dersi boýunça bir näçe bäsleşiklere gatnaşyp üstünlükli orunlar eýleýärler. Muallim Agtakkeştiňiz ders bäsleşikler diýip şoňa nähili taýýarlyk görýäňiz? Indi mektepde sapakdan daşgary, sapagyň dowamyna, dersiň dowamyna şu İngiliz dilini okuwçyny howatlandirmek, bir gyzyklandyrmak ugrunda nähili işler alyp barýaňyz? İngiliz dilini howatlandirmek üçin mektebimiň okuwçylary bilen sapaklarda, galy bersede goşmaça sapaklar alyp galyp olaryň daşary ýurt dillerini talabalaýyk bilmekleri üçin işimizi alyp barýar. Mektebimiň okuwçylary bilen İngiliz diline bolan söýgü döretmek, olary daşary ýurt dillerine gurulamaklar üçin bize berilen ýa-ni maslahatlar esasynda hemem özüme goşmaça tapaklary geçip olary bäsleşiklere taýýarlaýar. Bäsleşiklerde de şolaryň netijesini görüp etraf welaýat tapgyrlaryna ähli okuwçylarymyz üstünlükli çykyş edýär. Muallim, İngiliz dil dersiniňiz bilen çağalarda watana söýgüni haýsy usullaryňyz bilen bermeli pasap etýärsiňiz? Hawa dogrudan hem çağalara terbiýe bermekde, esasan hem çağalara şol watana bolan söýgüni öğretmekde, esasan hem İngiliz dil dersi boýunça beýleki ýurtlaryň, öz ýurdumyzyň däpde sorlary, edim bolumlary, medeniýetleri, esasan hem şol tehnologiýalaryň sübilen bir näçe video şekilleri dinlemek esasynda, ýazmak esasynda, hemen gurulamak esasynda daşary ýurt diline watana bolan töýgüni döredýär. Muallim ýa-ni müdiriňizden bellek geçýärli bir masalada ençeme muallimler bar diýdi. Şol Xan Nurdylar maşgalasynda başgaça pelwalar maşgalat hem diýilýär diýdi. Şol sözleriň esasynda hem pelwançylyk bilen hem meşgullanýan bolmaly. Şolar hakynda bir öz pikirleriňizi, özüňiz hakynda maglumat berseňiz. Hawa dogrudan hem maşgalamyzyň ählisi muallimçilik käri bilen meşgullanýar. Galy bersede pelwançylyk maşgalasy diýip aýtýarlar. Muallimçilik hakynda aýtsak, mektebimizde İngiliz dili muallim öz agam Xan Nurdy, Arsan Nurdy pelwançylyk ýolunda da öz agam
hanurdy eweldirdi, hanurdy döwletdirdi. Şolar hakkında bellep men ödüme galibiyete ödümüm şo pehliwançylyk ýoluna şolardan tälim alyp, uğralyp Türkmen milli görüşi boýunça sport ustatlygy derejesine münasip boldum. Bu pehliwançylyk ýoluny hem dowam etmekde özüme birnäçe işler alyp barýan. Muallim sağ olun, işlerinizde üstünlükler ýar bolsun. Beren täsirli gurrunlaryňyz üçin ýene bir gezek minnetdarlygymyzy bildirýäris. Sağ olun muallim. Mehriban ýerleşler, şunuň bilen mertebe gepleşigimiziň nowatdaky sanyny geçirip tutarýarys. Giň jahana dostluk berkep, şatlyk gülki owaz bolsun. Türkmeniň döwletli ýoly ak geljege dowam bolsun. Türkmeniň döwletli ýolyny ak geljegini dowam etdirmekde ýaşlara uly bil baglayan gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, bilenttaşlar aman bolsun.